Hemmäňize salam. Eger ýadyňyzda bolsa, geçen sapak Android Studiony install etdik we Flutter'ın we Dart'ın pluginlerini install etdik, dogrymy? Eger sypdaran bolsaňyz, onda täzeden aýlanyp şu sapaklary görüp, şu link çykarar ýa-da etmegi ýatdan çykarmaň. Sebäbi şeýdi başlap bilýäs. Eger taýyn bolsaňyz bolsa, geliň onda şoňsuda basyp, biziň birinji Flutter application'ymyzy ýasalyň. Şu taýda da Flutter application saýlaýas we next ýaz. Berde de isendik ad verip bilersiňiz. Bizi berde test etmeli, dogrymy? Testing aşagdan çyzyk app diýip ýazýas. Eger iki söz ýazjak bolsaňyz ýadyňyzdan çykarmaň, aşagdan çyzyk edip ýetmeli bolýas. Şimdi berde näme etmeli zadymyz Flutter SDK pathy ýadyňyzda bolsa sistemada näme diýip beren bolsak, şoň ýaly edip bermeldigini ýatdan çykarmaň. Özüm edip berer, awtomatik eger belirlemedik bolsa, ýani şo zady belirlemedik bolsa, berden alternativ görnüşde şeý diýip üçüne koda basyp Flutter'ın ne dediğini şey dip görkezip bilersiňiz. Ýöne şunu görkezmek hokman möhümdir. Tapady ýok. Özüm goýup berä, ýöne siz ýene de ünsüriň. Project location'da bolsa tapady ýok. Isendik ýere goýup bilersiňiz. Şol häzirki biziň ýasajak bolan application'ymyzyň çykjak ýeri bolar. Ol nirde bolsa da tapady ýok. Bar biz test edip durýar berde. Description'ym ýazmaňyza gerek ýok. Kan dowam etjäs. Company domain diýenem example.com diýip şoňa edip özüňiz goýup bilersiňiz ýa-da öz domaininizi goýup bilersiňiz. Kan möhümde ýene de finish diýäs. Indi başladyk bunda. Bu taýda biz application'ymyzy ýasaýas. Gireningizde soň bolsa, eger ünsürseňiz şu taýda main.dart diýen faýlymyz bolmaly Android Studio'da. Bulaýam bize Flutter team tarapyndan bizlere ýazylan bir application, sana ýani application. Muny bolsa işletdirmemiz üçin birinji emulator gerek bolar, virtualny ýani bir device gerek bolar. Onu etmemiz üçin mana ýokarda sağ tarapda telefon bilen Android'in icon durandyr, dogrymy? Şonuň üstüne bassaňyz, ol AVD manager. Şular ýalyda gelersiňiz we create virtual device diýäs. Indi bolsa performansyň ýani gowy işlemek üçin Nexus 6 ýa-da Nexus 6P-ni saýlap bersiňiz, tapady ýok. Ýani şol ikisine birini saýlaň we next'a basaň. Indi berde bolsa sistemanyň operating systemany seçjäs. Haýsy gerek bolsa özüňiz üçin saýlap bilersiňiz. Eger install eden bolsaňyz diňeje şoňalyk next edip basaňyz ýa-da bolmasa şo download'yň üstüne basaňyz, bul skaçat edip başlar. Birazjyk wagt gerek bolar, garaşmaly bolsaňyz sabırly boluň. Sebäbi köp birazjyk wagt çeker. Eger howanda bol download edip bolandan soň bolsa finish'a basaňyz we meselem operating system'e paýada oraya haýsy bolsa birine basyp next'a basmaly bolýas. Berde de meselem AVD manager'ın ýa-da ady saýlaýas, meselem telefonyň adyny islendik zat goýup bilersiňiz ýa-da enable device etmeli bolýas. Ýani iň esasat berde performansy güýçlendirmegimiz üçin emulated performance graphics'i şo taýdakyny biz otomatikden hardware accelerated'e geçirýäs. Näme üçin şuna geçirýäs? Ýa Nexus 6'yny saýladyk biz. Ýani şu gowy işlesin diýip şoňa üçin ýürüýär, şonu saýladyk. Hardware accelerated saýlanandan soň finish'a basyň. Indi biz taýin edýär. Ýani biziň virtual device'ymyz hem taýin boldy. Indi muny işletdirmek üçin ene gapdalda play button bardy şo taýda. Şoňa basyň. Birazjyk wagtdan soň şo ýanky saýlan telefonuňyz çykar ýüzüne. Ana size täzeje bir telefon kompýuterda. Indi biz näme ders? Şu Windows ýapaly we ýanky isendik wagt siz täze telefon saýlap bilersiňiz AVD managerden gidip. Indi biz şu taýdaky sample kod bar, ýanky bizlere başda berilen şonu test edip bilersiz berde. Saýladyk ýam indi ýanky Android SDK şonu näsanyk telefonda baýda etseňizem, indi şu taýdan saýlap bilersiňiz, meselem Nexus saýlaň ýa-da başga Pixel saýlaň. Şu taýdan näçe telefonumyzdan haýsy gerek bolsa özüňizde basyp saýlap bilersiňiz. Indi bizde häzir olsa Android SDK ýanky näme bar bolan üçin şonu saýlaýas. Birek bolan üçin indi şu taýda play button ýene bir gedip basaňyz işläp başlarynda. Indi progressy görmemiz üçin näme etýäs? Şu taýda Gradle birazjyk wagt çekkä. Başdak işletmegimiz hemişe wagt çekkä. Konsolda görýäs meselem nämeň nädip işleýişi, ýani şu taý konsol bolýar. Birazjyk garaşyň, häzir işläpdi. We eger olam taýin bolanda soň loading diýen näme aşagdan aýrylýar we ine görüşiňiz ýaly biziň application'ymyz taýin, ýani Flutter team tarapyndan berilen we gaty simple application'lar bu. Gaty diňe basaňyz plus sana gitýär.
bar eten iş şol sanamak. Berde indi bu näme diýmek? Egerde şul basgançaga çeyle gelen bolsaňyz, diýmek Windows'daky adamlar, şunu etýän, setup etýän adamlar aýam siz bunu başardyňyz diýmek, indi bundan soň özüňiziň ýürütip application'yňyzy ýazyp başlap bilersiňiz. Bize ýam taýyn bundan soň dowam edip bilersiz. Hana onda hemme kim üçinem good luck.